Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, mundan öňkü gysgaça nasihatymyzda halk içinde Allah Taala'nın adynyň ýyzyna goşulýan jan, döneýin ýaly sözleri aýtmagyň Allah Taala'nın şanyna gelişmeýändigini aýtdyk. We halk içinde benden bilen deň bolma diýen söz bar. Şol sözüň içindäki deň bolma diýen sözü şonu hem diýmek dogry däldigini düşünürdik. We Allah Taala'nın ady tutulanyna Allah Taala'nın şanyna münasip we tagzim, ýagny beýiklik aňladýan sözleri aýtsak, has dogry boljagyny aýdyp geçdik. Şol nasihaty dinlemedikler ilki şonu dinlesinler. Soňra bu gysgaça nasihatymyzda aýtjaklarymyzy dinleseler has düşnükli bolar. Şol nasihatymyzdan soňra köp doganlarymyz onu näme diýmeli? Näme diýsek dogry bolýar? Tagzim, beýiklik aňladýan sözler nämeler diýip kän soradylar. Şol soralara jogap hökmünde Allahjan diýmeň ýerine Allahu Taala, Allah Taala diýmek has dogry bolar. Manysy Allah Taala diýmek, beýik Allah diýmek bolýar. Käbirleri Allah'a döneýin diýerler. Döneýin diýip yaradylana diýäs. Allah Taala döneýin diýmek Allah Taala'nın şanyna gelişmeýär diýdik. Onda näme diýmeli musulman doganlar? Alhamdulillah diýmeli. Alhamdulillah näme diýmek? Allah'a hamd, övgi, sena bolsun diýmek. Fatiha surasynyň başynda Elhamdülillahi Rabbil alamin diýäs. Yüzlerçe hadislerde Elhamdülillah sözü gelýär. Onda Allah'a döneýin diýme, Elhamdülillah diýi. Ýa-da Allah'a şükür, Allah'a soňsuz şükürler bolsun diýi. Allah'ım benden bilen deň bolma sözüniň ýerine Allah'ım meni bagşla diýi. Ya Allah, sen bagşlaýjysyň, bagşlamagy gowurýan, meni bagşla diýi. Ya Allah, Allah'ım men bir günäkär, ejiz benden meni bagşlawer diýip dileget. Ene musulman doganlar, Kur'an we sünnete laýygy mani taýdynam has dogrusy şu sözlerdir. Başga da bar, gysgaça we yeňil ýatda galjaklaryny aýtdyk. Bir syýlagly kişi ýüzlenende gowudan gowy sözler bilen ýüzlenýär. Älemleriň Rabbi Allah Taala ýüzlenemizde Allah Taala'nın ady aýdylanna Allah Taala'nın şanyna laýyk, makamyna münasip sözler diýmelidir. Käbir jahil bidgatçy mollalar şu zatlar aýdylsa dogry söze kuwat diýmegiň ýerine ýalňyşa don biçýärler. Ol hili jahil mollalara da unus bermäli. Diýmek musulman doganlar jan, döneýin, deň bolma sözleriniň ýerine dilimizi Allah Taala, Elhamdülillah, Allah'a şükür, Allah'ım meni bagşla diýen sözlere dilimizi öwrenişdirelim. Elhamdülillahi Rabbil alamin.